Şöyle bir arzuma Türkmenistan'a oşandım koşmak. Daşar yurtta bolsamam inşallah Türkmenistan'ın telekeçilerinin bilen daşar yurt bağdarlarına inşallah çıkmağına kömek edip koşandım koşmak. Sebebi mende bu kellede tecrübe var da. Seyredin. Men Türkmenistan'ın bir telekeçesine kömek etsem, yankı eşi göndürüyen. Ol olsa işler de öğretse, işler olsa enelemede, mamalamada, ecelemede, doğan kıyız doğan coklamada işler de öğretse. İnşallah neyse sokap kazanacak. Neyse olan maşgalasında 5-6 adam nahar yiyorlar, çörek ediyorlar mesela. Neyse işler de öğretsen, şolan ulu sokağı var da. Benim in bir ulardığım şonyalık bir sokap kazanmak. İş ördürdüp yankı telekeçiler bilen bile ulu bağdarlara çıkmak. Yankı Moskva bağdarlarına mesele yok. Bizimki indiki bağdarımız Dubai ve Dubai'den son Avrupa, son Amerika. Dubai bağdarına şumat, oje biz test geçirip bir Dubai Mall bilen Emirates Mall bilen şumat adat geçiyoruz. Saglasavanya deyiladi. Katı ken dokumentler var. Birinci bolup Dubai Mall'da açılsak inşallah bilýäňiz mi? Näli abry alacağını inşallah. Şoň üçin meniň niýetim Türkmenistandaky telekeçiler bar bolsa, ýani önümçilik edýän bolsaňyz. Türkmenistanyň hökümet fabrikalaryna işler döredip ýa-da şu hökümet fabrikalaryna baryp gelin 50 iş edelim diýsen, ne berde de daşardy satuuna jogap berjek diýse, hemme de açyk kontrakt, açyk dagawar bilen edip bolýar. Esasy da meniň maksadym, meniň niýetim halallyk we işler öğretmek ve üçüncü yerde bolsa şoň sogabyny kazanmak. Sogabyny gelin telekeçiler birimizi bölüşelim şunu. Aranızda başka bir telekeçilerim vardır. Beni takip eden köp. Eğer de siz tekstile giresiniz gelse, yankı o da mesele yok. Yankı elinizde lomaydı $1 milyon olup şol fabrika kurup şu taydan açıp bilseniz satuğda mesele yok. Yine bir gidemeyken 4. yerde duruyor. Nike Adidas'tan son. İndiki videolarda belli akacağım. 4. yerde duruyor. Satuğun meselesi yok. Rusya bağdarını, Kazakistan bağdarını, Kırgızistan, Özbekistan bağdarını men almana kömek edeyin. Almana kömek edeyin, yankı girip şu tadı satmak. Sebebi otayın hemme marketplace'larına satacağız. Trendyol yeni marketplace'ları Rusya'da Valbres, Azon, Uzum Özbekistan'da. Uzum'un günü SEO'sunu tanıyan SEO, yani asnavaçılarının birini tanıyan. Mesele değil, bir de sana boy uslavı vereyim diye oturuyorlar. Kırgızistan'ın bütün marketplace'larını tanıyan. Yani kıtıda inşallah kömek etsem, size olsa iş yerde öğretseniz. Şey edip soğağımıza yazılır inşallah. Telekeçiler, yani aranızda güçlü telekeçiler var olsa yazıp bilirseniz çıktı o, min numaramı verirler inşallah. Hayrat edin, boş vaktimiz gidirmeyin, yani boş adamlar yazmayın. Sama glavna, чтобы benim vaktimi, öz vaktinizi, kızıl vaktinizi bilmek için sama glavna Zoom'da o gurungeller geçsin ve şu Zoom peyda olsun inşallah size de bana da. Canına sağ olsun. Hormatly prezidentim canına sağ olsun. Köp telekeçiler podдержка berýär. İşiniz üstünlük. Telekeçiler inşallah güçlü bir telekeçiler bilen Türkmenistan'ın ekonomikasyna koşar diýip umid edýän. Şu gün olsa size aparatı görkezjek. İnşallah telekeçiler şu video size degişli, köp oğlanlara da degişli, rejaslara da. Canına sağ olsun, benim iki akabat hemmeňizde bolsun. Allah can ömrüňizde muzak bolsun. Şu video soňuna çeni seyredin. İnşallah repost edin, podдержка verin. İnşallah köpüňiziň şunyalyk töwdaňyz bolsun. Поехали. Seyredin. 78 000 количество бренд var. Общий мужчина категорияда erkekler üçün 74 000 поставщик var. 78 000 brend var. 78 000 brendin içinde seyredin. Hem 78 000 brend aylık 61 milyarlık satýarlarny aylık. 26 fevraldan 27 Mart'a çenli. Şimdi seyredin şuna. Şul 78 000 içinde. Seyredin. Nike birinci yerde, Adidas ikinci yerde, Tvayo üçüncü yerde,
Televizyonda 4. yerde, Tamam Limited 5. yerde. Netip olsa ağda çıkalı 4. yerde geçerse yaratırdım. 331 milyon berdi. 331 milyon berdi. Toş bir 200 bin rubleye kaldı da 2 bin dolar yalık. 4. yere geçecek inşallah. Demek 78 bin içinde adamın paşti 80 bin de paşti 80 bin içinde erkeklerin içinde bütün orsiyet boyunca bütün valbesi boyunca biz 4. 5. yerde duruyoruz. İnni olsa size Tamam Limited'in netip olsa abarodun orkadayın. Aylık abarodun yankı 400 milyonluk abarodun orkadayın. Tamam Limited'e giriyat. İnatırıdın. Aylık satış 340 milyon 453. Yine bir adam aylık orkadan 26.02 27.03 340 milyon 88.510'da kaldı. 88.510'da kaldı. İnatır şu orta kazanılıp bilmedik bulmadı. Poşuna vuruçku. 95 milyon şunusunu koşup bilirdik. Eğer de tavar köp olan olsa. Yeni bir demagen tavar köp olan olsa biz şu pulu kaçırmazdık. Tavar yetişen ok. 88 bin ayda tatyat. Ortalama dine bul bolsa val birisine azon var, magazin var, şodatlar var. Ne düşündüreyim size. Telekeçiler, şunyalık abarot var. Benim abarotum yetişen ok. Ne için yetişen ok? Sebebi tavarı mın tavarı seret neçe tavardık. Tatyan mesela. Şu tava yonatçayın mesela şu tava yonatçayın. Aylık satışlayan tavarına göre kodaytirdin. Ne için ben 1 milyon satıp bilen deyip umid ediyen. Meselesi 1 milyon satmak. Serdin 996 bin 838 ştuk satya. Aylık 1 milyar 370. Aylık 1 milyar 370 derdin. Yine bir aylık korkadayan 1 milyar 370. Başta 1 milyon satıp bilen. Tava yo demek bu olsa korporasyon. Ullokan brand daray. Orsiyette ulu brand şulan bir yeri. Yine telekezler düşünün mi? Bağdar var. Abiyon var. Tavar yetişen okudun. Tavarı yetiştirip bilseniz minnetip olsa şu tayda birinci yerlere gelip bilirin. Mesela Nike alalı, Nike birinci yerde. Nike'ın abaroduna seyredin de Nike'ın abaroduna. Nike'ın abaroduna seyredin. Bolar öder yalık değil. Bolar öder yalık değil. Demek abarod bağ vakti. Suda bağdır ulla düşen mesela berde talk uçkan müessesi ya da 10 müessesesi düşen abarod demek. İndi diyecek olan adam telekeçiler kimde kim mesela pul yatırıp 1 milyon dolar da fabrika açıp bilse ya da birinde fabrikalar vardır. Bir de kontrakt boyunca buhalterler işlev oturuşta buhalterlerine kontraktlar hem mesajda duruyor. Hem de ofitsialni ak yollarını gidiyorsa yine doговорlar kontraktlar hem de duruştaydı. Buhalteri bilen açaçan oturup inşallah sizlerle kontrakt bağlaşıp bilir. Siz önümçülük durdun, iş yer durdun. Men bolsa satıldı, satmağı mesele yok. Yine bir zaman gen. Yine son köyden bilek geçen 5. yerde o. Bir Türkmencik oğlancık, o bolca, Kızlarbatlı oğlancık ne? 1, 2, 3, 4, 5. yerde. Dünya brandının arasında 5. yerde duruyor. Ne mi demek? Yine seyredin 78.727 Kalista brandı. 80.000 paşti biz bolsa 5. yerde duruyor. Allah canı 100 milyar şükür. Yine bir zaman. Allah canı 100 milyar şükür. Şunun için ne için Türkmenistan'ın bağlarına gelen oktuysa sebebi bir yerde bağlar oluyor. Sudan oluyor. İndi olsa benim abarodum yetişin o. Biz mata belgelerimiz var. Şunu öndüren çağ belgelerimiz var. Düşünün beni. Benim niyetim şu kampanyanı netip edenden şu kampanyanı şunyalık abarodları aylık getirmek. 1 milyar 370. 1 milyon satı o serdin. 1 milyon zakat baştı. 1 milyon. Serdin mi? Meselesi. İndi diyecek böyle adamı düşünün mü? Netip olsa düşünüyorsanız hep medyan köpüğünüzün canına sağ olsun. Hem bana da şunyalık sevdalar versin. Allah can, Kuday can. Görüplüğünüz, bakilçiliğiniz olmasın birbirinize. İnşallah işiniz üstünlük telekeçilerin tekliflerine öz direktinde karışacağım. Ya aşağıda men öz Türkmenistan'a kömekçi kıyacağım var. Şoları жаңадан егерде серьезный бизнесмен болсаңыз, серьезный предприниматель болсаңыз, серьезный телекечи болсаңыз, жаңылашалайын, çaylaşalım, oturuşalım. İnşallah Ramazan ayınız mübarek ve kutlu olsun. Zekatınızı vermeyi unutmayın. 2 çuvalı son koy gündemimiz sağlamcı. Zekatınızı ve bitre sadakanızı vermeyi unutmayın. Yinki yatlatmak. Allah can işinizi hürmetin. Esselamu Aleyküm.
Kompanya şumat berdi bilmeden kompanya, tam limited kompanya. Aylık 400 milyon söwda edýär. 400 milyon. 400 milyon demek 4 milyon dolar. Val bir saçıp görüp bilersiňiz, 4-nji ýerde durýar şumat. Indi bolsa şu 400 milyonun hataba gelýän puly, toýs hatap demek, toýs dedim 400 milyonluk satuw bolýar, ýöne hataba gelip düşen pul 150 milyon dolar, 150 milyon rubley. Yankı 1 milyon, 1,5 milyon dolar bolýar. Indi näme üçin şo sebäp bolup geçýär düşündirin. Näme üçin biz invest gördük. Indi şol köýnek diýeli biz Moskwadan Sankt Peterburg'a gurdy balbyrys. Sankt Peterburg'da Ivan Ivanovo bu köýnek bolmady razmeri. Ol köýnek Saratow'a gidýär. Saratow'daki aýdaly Vasya Pupkina bolmady. Şeyde tabar aylanýar. Soňky klient 3-nji ýa 4-nji klient bolýar. Prosent wykupa diýilýär. Şoň prosent wykupasy %35. 35%. Indi 400 milyon abarot näme üçin hataba 100 milyon 150 milyon düşen düşünüňiz näme? 400 milyonyň 35 ýa 30%y 100-150 milyon aralyk bolýar. Näme üçin beýle bolýar? Bütün dünýä şoň ýalak. Amazon, Ozon, Wildberries hemmesi şoň ýalak. Sebäbi eşikde prosent wykupa ardan. Diýeli şoň prosent wykupasy 100%. Sebäbi näme üçin? Plasmasny giymek gerek gel. Şanmy? Şoň meselem 1 milyon dolar sattım, 1 milyonum gelýär hasabyma. Eşikde bolsa oňalak däl. Meselem 400 milyona sattymmy? Hasabyma gelýän pul azrak. Indi 400 milyon aylık satış. 100 000 eşik satýar. 35 fabrika iş berýär. Biz elmede ama pulun gözleginde näme üçin sebäbi pul ýetişenok. Birinji oçara men kredit almak, halal tarapdan musulmançylykda kredit almak, prosentde pul almak haramdır bilýänsiňiz. Allah Taala karşı çykmak demek. İkinci bilen hem indi şol tabar abarot ösýär. Indi biz şumat 100 000 eşik satýarys aylyk. Şonu 300 000, 400 000, 500 000, 1 milyon için çıkarıp bilet. Ýöne tavar öndürüp yetişemdi. Sebäbi şo tavar öndürmek üçin pul yatırmaly. Öz pulum bolsa ýetenok. Näme üçin men abarot beýle köp ululýan, näme üçin bunýalak söwda gittim. Kampanyany aksiýa çykarmak üçin kampaniýaň gowy girdejisi bolmaly we gowy abarot bolmaly. Meniň maksadym kampanyany birja çykarmak. Moskovska birja, Sankt Peterburg birja. Indi bolsa meniň bir niýetim güýçli partnerler tapyp şol maňa ýatyrym etseler diýseler bize açykda emedat, IT emedat, ýa-ni görkezip bolýar, nire satylýar, nire döndürýär. Ya da meselem bir investor çykdy diýeli, berdi 100 000 tabar satýan ekeniň. Dawam et saňa ýene 200 000, 300 000 tabar pul berjekler, ýa-ni 200-300 000 300 000 ştuk tabar berjek diýsin. Mesele däl. Ýa-ni Türkmenistanyň içinde telekeçiler bardyr. Uly fabrikalara men iş berip bilýän. Siz öndürýäňiz, biz satýar, satyndan soň pul gelýär. Näçe wagtda gelýär? 90 günüň içinde şo pul ýygyňyza gelýär. 90 günüň içinde ýygyna pul gelýär. Sebäbi siz tabary eksport etdiňiz Türkmenistandan Moskwa, biz berde kabul etdik, soň barkod basdyk, onu bazı bir soratdyk. Garat aýlaryňyz gidete 90-120 gün arasında bolyp geçýär. Şu video telekeçilere degişli Türkmenistanyna haridyňyzy daşary ýolda çykarmak isteseňiz, men inşallah kömek edeyim. Hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, şuma telekeçilere köp kömek edýär diýär. İnşallah men bolsa siz şu Türkmenistanyň içinde önümçilik edin, ýa-ni ejelemizde iş döredin. Men bolsa siziň tabaryňyzy satyn alaýyn, ýa-ni kontrakt boýunça 3 ay içinde şol pulny ýygyna bermekde. Kontrakt dogowor boýunça. Ýene birden beýlek geçen biz şumat 100 000 ştuk tabar satýar. Şonu 1 milyona çen çykaryp bilýär, ýöne tabar ýetişen. Indi şonu biriňiz fabrikaňyz bar bolsa, fabrika gurup telekeçi bar bolsa, pul ýatyryp şonu dikip Hytaýdan matasyny getirip ýa Türkmenistanyň birjasyndan matany alyp dikip maňa öndürüp uğraşsaňyz, men şo tabary bärde satmaga kömek edeýin size. Eşik meselesinde problema yok. Eşik meselesinde ýa-ni siz
biz birokda iki tavşan öldürýär. Näme üçin? Birinji oçra siz iş yer dürediýäňiz. Nä? Umuman maksadım eceleri iş döretmek. Köpsi komentarda iş var mı, iş verayda dep ýazýarlar. İş yer döretmek, ýani 1000, 2000, 3000 iş yer döredip inşallah Türkmenistan'ın ekonomikasyna koşant koşmak. İkinci yerde bolsa terekeçiň girdeçisini ulatmak. Belki siz 2-3 tane terekeçi bolup bilersiňiz, goşulyp. Ve üçüncü bolsa ofitsialny men size puly hatagyna ýatyryp bilýän. Ve şu puly siz uşa bankyňyz bilen inşallah konsultasiýa bilen alyp bilersiňiz. Arasda iş edip, halalca ýollan gidip Türkmenistan'ın ekonomikasyna koşant koşup ene talamada iş yer döredip yaş gyzdoğanlamada, yaş oğlancuklamada iş döredip inşallah koşant koşmak isteyen. Eğer de aranızda şu videonu telekeçiler görýän bolsa ve sizin yatırmağa lomoy puluňyz bar bolsa menin TikTok'ta menajerlama oturýar, ýani menajerlere ýazyp bilersiňiz, menin kontaktlama alyp bilersiňiz ve açaçan emmedadi görüşüp bilersiz bilen ýani Zoom'da açaçan emmedadi açyp görüşüp biler. Düşündürün deyip umid edýän. İnşallah telekeçiler janyňyz sag bolsun. Ýene bir hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun. Köpüňizden gollaw berýär. İnşallah işlerinize üstünlük.